Türkmenistan'da pandemiya gadagynçylyklarynyň sol tanda hereket çaklandyrymalarının arasında vilayetlerde Aşgabatyň ýokary gujaýlary üçin giris synyglary dowam edýär. Azatlyň tewitlerinde habarçylary ýurdun daşyna çykmak mümkinçilikleriniň hem çaklandyrilmegi bilen bu ýyl ýurdun öz ýolçylaryna girmek dileýän ýaşlaryň geçen ýylkylary bilen deňişdirilende telimizde köpdigini belleýärler. Galy berside ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady krizisyň we giň ýaýran işsizligiň fonunda okuwy girmek dileýän dalaşgärlerden para almak tejribesi hem dowam etdirilýär. Pensiýa güni Aşgabatyň ýokary gujaýlarynyň wekilleri abituriýentlerden giris synyklaryny kabul etmek üçin Türkmenabada geldiler. Häzir çelni 2 tapgarda gelen mugallimlaryň sany 30 töweregi bolup, olar bir kararlyk çagylar lagerinde ýerleşdirildi. Olar şäheriň orta mekdepleriniň bir näçesinde dalaşgärlerden giris synyklaryny alýarlar diýip, Lewaply bilim işgärleriniň biri anonimlik şertinde 13 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan'da ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini kabul etmek kampaniýasy 10-njy iýulda başlanyp, ol 27-nji awgustda çelne dowam eder. Koronavirus çäklendirmeleri sebäpli bu ýylky giris synyklaryny Aşgabat bilen birlikde vilayet merkezlerinde hem geçirmek barada karar edildi. Mundan başga da häkimetler geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl näçe adamyň ýokary okuw mekdepleriniň talibi boljakdygyny aýdynlaşdyrmadylar. Geçen okuw ýylynda ýurdun ýokary okuw mekdeplerine 14.337 student we orta hünär okuw mekdeplerine 9.490 okuwçy kabul edilipdi. Türkmenistanyň orta mekdeplerinden her ýyl uçurum bolýan ýaşlaryň sany göz öňünde tutulanda ýokary okuwy kabul edilýänleriň sany ujypsyz bolmagynda galýar. Türkmenistanyň orta mekdeplerinden her ýyl uçurum bolýan ýaşlaryň sany Türkmen hökümetiniň mundan ozalky ýyllarda çap eden sanlaryna görä 100.000 çemesi bolup, ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini kabul edilýänleriň sany hem ortaça 25.000-a barabar bolýar. Ozalky ýyllarda ýurdun çägindäki ýolçylary girip bilmedik ýaşlar daşary ýurtlaryň, esasan hem Türkiýe, Russiýa, Belarus, Ukraina ýaly döwletleriň ýokary gujaýlarynda bilim almagy meýil edýärdiler. Gepin gerdisine bellesek, Türkmen talipleri bu yurtların bir näçesinde daşary ýurtda studentleriň iň uly bölegini emele getirýärler. Türkmenistan'da pandemiýa sebäpli halkara gatnawlaryň çäklendirilmegi bu ýyl raýatlanyň ýokary okuw üçin daşary ýurtlara çykmak mümkinçiliklerini hem çäklendirdi. Bu hem öz gezeginde içerki ýokary okuw jaýlaryny isleg bildirýän dalaşgärleriň sanynyň artmagyna getirdi. Geçen ýylkylary bilen deňişdirilende Lewapda Aşgabatyň ýokary gujaýlaryna girmek dileýänleriň sany azyndan 3 hesse dagy köpeldi. Abituriýentleriň aglabasy Lukmançylyk Üniversitetine we Mahmud adyndaky üniversiteti meýil edýärler diýip ýerli bilim işgäri gurrun berdi. Ol munyň netijesinde ýagny okuw orunlarynyň az bolup, okujak ýaşlaryň hem has köpelmegi bilen okuwa girmek isleýän ýaşlardan sorulýan paranyň möçberiniň hem artandygyny sözüne goşdy. Eýýän bahar fasylyndan başlap has köp para berenleriň hasabyna okuw orunlary doldurylyp başlandy. Häzirki giris synyklaryna hem esasan şol para berenler kabul edilýär diýip Türkmenabatly bilim işgäri sözüne goşdy. Azatlyň habarçysynyň maglumatyna görä, Aşgabatyň ýokary gujaýlaryna girmek üçin sorulýan paranyň möçberi universiteti we bölüme laýyklykda $11.000-dan $100.000 aralygynda ütgeýär. Azatlyň finansiklaryna garamazdan ýokarda beýan edilen ýagdaýlar şol sanda okuwy kabul edilmek üçin sorulýan para barada Türkmenistanyň bilim ministrliginden kommentariýa almak başartmady. Galy berside azatlyk mundan ozal Türkmenistanyň çağlar baglarynda, umumy bilim berýän mekdeplerinde, orta hünär mekdeplerinde, ýokary gujaýlarynda ýa-da haýsyr bir edara kärhana işi kabul edilmekde we beýlik ugrlarda giň ýaýran para berim barada habar beripdi. Türkmenistanyň bilim pudugyny öwrenýän ýerli synçylar ýurtda berilýän bilimiň hiline soragly garaýarlar. Studentleriň we professor mugallimleriň döwletiň medeni köpçüliklerini çäherlere iziderli gatnaşmagy mejbur edilýändiklerini aýdýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanda harby bilim berýän ýokary gujaýlaryndan daşgary 21 sany ýokary gujaýy hem-de 41 sany orta hünär derejesinde bilim berýän jemi 62 ýokary we orta hünär mekdebi bar.